Sonra iki tarapdan resmi namalara gol çekmek dabarası boldy. Şol resmi namalaryň atarına Türkmenistanyň hökümeti bilen Fransa Respublikasynyň hökümetiniň arasynda durnukly şäher ötüş babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda jarnama Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Fransa Respublikasynyň Ýewropa we Daşary işler ministrliginiň arasynda bilim we ýokary okuw mekdepleri ulgamynda hyzmatdaşyk etmek boýunça 2025-nji 2026-njy ýyllar üçin ýol kartasy Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Fransiýanyň tebigy taryhynyň milli muzeýiniň arasynda arheolog almy barlygy işleri babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda alalaşyk. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen Fransiýanyň Thales Alenia Spas kompaniýasynyň arasynda Türkmen elem 52 gradus E2 milli telekommunikasiýa kemrasyny üpçün etmek hakynda çarçuwaly alalaşyk. Türkmengaz döwlet konserni bilen Fransiýanyň Kairos SAS kompaniýasynyň arasynda ýödary düşüşmek hakynda ehtnama bar. Golçeklen resmi namalar halklaryň arasynda gatnaşyklary täze derejä çykarar. Ýüzüň täze bilentliklerine tarap giň ýol açar. Taryhy alaryşyklaryň her biri ýurdumyň ykdysat üstünleriniň bir binyadyny emele getirmek bilen halkymyzyň hal ýagdaýynyň hasy gowlandyrylmagyna gönükdirilen beýik işlerdir. Beýik işler hormatly prezidentimiziň hem de gahryman arkadaşymyzyň biýmesçil tagyllalarynyň netijesidir.